Şu günler Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları köpçülük yerlerini agyr ykdysady şertleri açaçan nägelelik bildirýän raýatlary ýüze çykarmak işlerini güýçlendirýärler. Şeýle hadisalaryň biri 27-nji ýanwarda Aşgabat şäheriniň Alişer Nowaý köçetiniň ugruna ýerleşýän dermanhanalaryň birine derman nobatyna garaşýan adamlaryň arasyna bolup geçdi. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Dermanhananyň öňünde derman nobatyna garaşýan bir erkek adam özüniň gaýgy hasraty, ýitileşýän ykdysady problemlaryň arasynda agyrlaşýan ýaşaýyş durmuş şertleri barada şikayet bildirdi. Zähmet hakynyň hassasiyetinde derman satyn almaga da doly ýetmeýändigini gurrun berdi. Ol hökümetiň halkyň hal ýagdaýyna beperwa garaýanlygyny aýtdy. Diýip wakanyň şaýatlary aýdýar. Munyň ýa derman nobatyna garaşan beýleki bir ýaş ýigit nobatdan çykýar we ýygnananlara eşitdirip ardy şikayet bildirýän adam barada hukuk goraýjy edaralara telefon üstü bilen habar berýär. Aradan sehel salym geçip-geçmenike dermanhananyň öňüne polisiýa awtology peýda bolýar. Polisiýa uniformasyny 3 adam ulagdan düşüp ardy şikayet bildiren adamy tapýarlar we onu zor bilen ulaga mindirip alyp gidýärler. Olar nägilelik bildiren adamy golundan tutup nobatdan çekip çıkardılar. Sonra bolsa onun golunu gaňyryp ulaga mindirdiler. Polisiýanyň gözenekli ulagynyň içindeki hem ýygnananlara göz edip bir näçe gezek yumruk bilen onun için urdular. Diýip wakanyň şaýatlary gurrun berýär. Atyk radiosynyň habarçysy derman nobatyna garaşýan adamyň polisiýa tarapyndan alınıp gidilmeginiň töweregindäki beýleki detallary anyklap bilmedi. Paýtagtda ýaşaýjylaryň en çemesi soňky wagtlarda köpçülük ýerlerini, duralgalarda, dermanhanalarda we döwlet dukanlarynyň öňünde dörýän adyk nobatlaryna raýat eşigine howpsuzlyk işgärleriniň ýa-da olaryň jansyzlarynyň nobatlary gödäwçilik edýänligini aýdýarlar. Ýa-da habarçylarymyz dekabrın başlaryna Sowda ministrliginiň işgärlerini we alıcılar jemgyýetleriniň hünärmenleriniň paýtagtyň döwlet dukanlaryna barlyklary geçirip adyk nobatyna garaşýan adamlary video ýazgy edenliklerini habar berdiler. Şonu bu video ýazgylar Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň gödäwçilik bölüminiň döwlet dukanlaryna geçirýän barlyklary bilen düşündirildi. Şeýle barlyklardan 2 hepde çemesi wagt soňra 19-njy dekabrda Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrabyna ýerleşen 9 belgili adyk dukanyny hem ýeňillikli bahadan ilata hödürlenen unyň Sowda häkimetler tarapyndan video ýazgy edildi. Şonu häkimetler uň Sowdasynyň we adyk nobatlarynyň video ýazgy edilmegini Sowdanyň täze tertipdigine görä alınıp barylmagyny üpjün etmek hem de unyň gapdalyndan alyjylara başga haritlaryň ýüklenilmezligine kepil geçmek tagallar bilen düşündirdiler. Türkmenistanyň 6 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Hususan üpjünçiligi pes hojalyklary döwlet dukanlaryna ilata hödürlenýän ýeňillikli adyk paýlaryna garaşly bolup galýarlar. Türkmen hökümeti durmuş ykdysady problemalary açaçan boyun almaýar. Köpçülük ýerlerine şeýle problemalary açaçan nägilelik bildirýän raýatlar bolsa, häkimetleriň ýygyrlamalaryna sebäp bolýarlar. Döwlet dukanlarynda arzan bahadan satylýan unyň we çöregiň nobatlary saklanyp galýar. Dermanhanalarda derman nobatlary hem bolýar. Köpçüligiň içinde şeýle nobatlarda özleriniň ýüzbeýiz bolýan problemalar barada gurrun etmek isleýän, şikayet bildirýän adamlar hem bolýar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne nägilelik bildirýän raýatlar häkimetleriň berk gödäwçiliginden gutulup bilmeýär. Türkmenistan häkimetleri hökümetiň alyp barýan siýasatynyň tanqidlanmagyna, bar bolan durmuş ykdysady problemalaryň beýan edilmegine çydamlylyk görkezmeýär.